Bütün Dünya Sağlık Günü münasibetli Marı vilayetinde da bir neçe sport medeni çareleri giňermerli. Marı vilayet häkimlerining Marı vilayet beden terbiýe we sport baradaky baş müdürlüğüniň jemgyýetçilik guramaklarynyň hemde medeniýet müdürlüğüniň bilelikde guramaklaryny iyi seherden başlan bu sport çareleri hemmeleri ýokary ruhanyntlyk bilen gatnaşdylar. Ýaz pasynyň ajaýyp bunurna geçirilen dabarlary köpçüliklerini velosiped sürmekden başlany. Vilayetin medeniýet we sunudy satlarynyň asuda watanymyzda hormat prezident bilen berent maksatly işlerini garaşsyz baky bir tarap döwletmizde sporta gazanlayan ösüşleri tarifleýän aýdym sazy çykyşlary giňden ýaýbanlanarly. Arkadaşly gahrman serdarymyň parasatly ýol başlygyna ýurdumyzda sportyň we beden terbiýanyň kömegi bilen halkymyzyň saglygyny berkitmek, ösüp gelýän nesilleri sagdyn durmuş ýürülerini eýerip milli ruhda terbiýelemegiň bütegi ulgamyny kemale ýetirmek, türkmen sportyny ösdürmek ygtybarly esas bolup durýar. Şanly sene başlanyp edi Türkmenistan sagdynlyk ýurdy barha arşa galya Türkmen sporty diýen at bilen geçirilen dabarlary oňa gatnaşanlarda keýp çaglyk döretdi. Velosipedli ýürüýüşe gatnaşanyň uzaklary uzap diýen güni hatarlary arkadaşly gahrman serdarymydan sporty ösdürmek barada edýän tagallatynyň netijesinde ýurdumyzda sportyň esasy görnüşleriniň biri bolan velosiped sportyna bolan islegiň hasam artýanynyň suwutnamasyna öwrüli. Bütün Dünya Sağlık Günü münasibetli geçirilen aýdym sazy çareleri vilayetin 10.000 orunly köpürli sport toplumuna da dowam etdi. Davaran geçirilen ýerine vilayetin sport olumunda ýeten beren sepetlerini açyp görkezýän Sergey hemmelerde ýakymly duýgular döretdi. Bu ýerde geçirilen sport ýaşlarama diýseň täsirli boldy. Bayramal şäherine gurulan bayramçylyk ýürüýüşine gatnaşanlara gadymy mer we taryhy medeni döwlet gowrukxanasyna ýerleşýän gadymy ýadygarlyklaryň guruluş aýratynlyklaryna synlap bayramaly şypaxanasyna geldiler. Bütün Dünya Sağlık Gününe vilayetin etrapda şäherlerine hereket edýän döwrebap sport mekdeplerine hemde desalaryny ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine geçirilen sport ýaşlary özara duşuklary çekeleşikli häsiýete eýe boldy. Edara karhanada geçirilen wagtny fiqat çarelerine bolsa Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaşlardan hemde arkadaşly gahrman serdarymydan Bagtyar raýatlymyzda sport bilen meşgul bolmakda nusxuluk mektep bolup durýandygy hemde sport bilen ýa-da meşgul bolmagyň sagdyn durmuşy üpçüne diýen dogrusynda manyly çykyşlaryň uly toplumydyň menelli. Sport şäherleriniň dowamyna sport ýaşlaryna gatnaşyp ýeňji bolan türgenlere syralar hemde sowgatlar dabaraly ýalyda oşurly. Bütün Dünya Sağlyk Gününiň bayramçylyk sport we medeni şäherlerine gatnaşanlar sagdyn durmuşyň tarapdary bolan türkmen sportyny dünýä ýaýmakda berent maksatly işleri durmuşa ornaşdyrýan türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaşymyz hemde hormatly prezidentimiz arkadaşly gahrman serdarymyz alkyş we hoşallyk sözlerini beýan etdiler.